Arasa we asfaltlanan yollar, kapıları, aynalar bilen bezelen arasa dükanlar, müşteriler için dükanların öňünde gurulan seýilgähler we seýilgählerde goýulan oturguçlar. Garaz Lebabyň köp ugurly söwda bazary haýys tarapyndan seretseň-de owadanlygy bilen tapawutlanýar. Bazar müşterilerde kapısından giren madyna aýratyn täsir galdyrýar. Bazaryň girilgesi gadymy hanlaryň galalarynyň kapylaryna çalymdaş edip gurulypdyr. Bazardaky ähli dükanlar ýaly bazaryň derwezesi hem soňky döwürde Türkmenistanda ýöň bolan döwlet renkine görä aklanypdyr. Bazarda 2000 töweregi söwda ýeri bar. Diňe bazaryň içi däl, bazara barýan ýollaryň arasalygyna hem aýratyn üns berilip, olar asfaltlanyp, ýollaryň arasalygy bolsa aýratyn gözegçilikde saklanýar. Hatda ýoluň üstünde ýatan ýekije çöpe de duş gelip bolanok. Bazaryň daşy hem bağça bilen bezelipdir. Bazarda güraýmaga hiç hili kemçilik ýok. Emma diňe bir problemi bar. Ol hem müşterileriň ýoklugy. Bazaryň bir tarapynda durup beýleki tarapyna seretseň, bu ýere gelen alyjylaryň dükançylardan o diýen köp däldigine göz ýetirýärsiň. Aýlanyp ýören sanlyja alyjylaryň hem eller boş, hamana gezilinje gelen ýaly. Alyjylaryň azlygynyň sebäbi näme diýen soraga Lebapda habarçymyz Röşen Çariýew şeýle jogap berýär. Bazarda söwda pes diýilýär. Ol harydarlaryň azlygy bilen bagly. Dükanlaryň arendasy gymmat bolan soň bu ýagdaý harytlaryň narhyna da täsirini ýetirýär. Bu hem müşterileri bazardan gaçyrýar. Söwdagarlaryň aýtmagyna görä bazaryň ýerleşýän ýerim amatly däl. Edilin kun kadaly ulak gatnaw hem ýola goýulmandyr. Garaz türlü sebäpler bar. Habarçymyzyň aýdysy ýaly bazarda diňe harytlar gymmat bolman, Türkmenabaddan 12 kilometr uzaklykda ýerleşýän bu bazar bilen şäheriň arasynda kadaly ulak gatnaw hem gözüňde tutulmandyr. Geçen ýylyň oktýabr aýynda ulanmaga berilen bu bazar Türkmenabadyň meşhur dünýä bazarynyň deregine gurulypdy. Dünýä bazaryna iň bir adaty günlerde de ýüzlerçe hatda müňlerçe adam gelirdi. Ol bazarda haridam azlyk etmezdi. Bizde okul mevsimi golaylaşyp gelýär. Şonuň üçin dünýä bazarymyzda has höwes bildirilen okulçy formalarymyň höwes gelýän donlary, köýnekleri. Dünýä bazarynyň şäheriň içinde ýerleşmegi, dükanlaryň arendalarynyň amatly bolmagy bu bazary diňe Lebap welaýaty üçin däl, tutuş region üçin esasy söwda merkezlerinden birine urupdy. Emma geçen ýylyň aýaklarynda hatda täze bazar doly gurulyp gotarmankä Lebabyň meşhur dünýä bazarynyň daşyna geçildi. Sehelçe wagtyň içinde bazar tutuşlugyny ýykyldy. Dükançylardan bolsa gysga wagtyň içinde dükanlaryny boşatmagy talap edildi. Dükançylardan käbirleri Lebabyň täze gurulan bazaryna ýerleşen bolsalar, käbirleri söwda satygy besetmeli boldular. Sebäbi täze bazarda bir dükanyň ortaça arenda tölegi 1700 manada barabar. Su, elektrik togy, işçi ýaly beýleki çykdaçlar hem gözüňe tutulanda täze bazarda bir dükançynyň ortaça çykdaýjysy 3500 manada goýulýar. Bu ýagdaý hem harytlaryň bahasyna, harytlaryň gymmatlamagy bolsa, müşterileriň bazara gelmek höwesine yaramaz täsir edýär. Bazar geçen ýylyň oktýabr aýynda açyldy, emma edil şu günkü gün Lebabyň köp ugurly owadan söwda bazary ne dükançylaryň ne de müşterileriň göwnünden turýar. Bu ýagdaýyň uzaga çekmegi bazaryň geljegi barada dürli soralar döredýär.